Rossiýa degişli hemme ýerigem diýýär. Ony eşitdim dämi? Öýünde bolýar muny har ýer ýaly. Polkownikden imperiýa tutularyň ugradary akylym näme getirdiler diýýäň eje? Arbaly, kompostlar, ondan soň ondan näme getirdiler? Aý, Dinaram bir topar zat getiripdir. Güller geldi garazana. Içine Unaş. Olar gaýnansyn diýmedi. Turşy görseň küsekmi diýdiler. Turşy näme şipawnik ha? Süýji bilen turşy. Birinji bilen turşy däl, has pisekkäň goýupdyrlar. Näme goýupdyrlar? Pisekkä. Suw gyzgyn suw içip içäýmeli diýdi ol aýy. Hmm, bala ýakyn, bala ýakyn. Ýeri turşuja-da. Pitekli. Beýdip meni ýakyndan alyp garry görkezjek bolma. Ýagy, utanaňzogam degmäň şuňa. Lençik, lençikli gelipdir bu gün Güläş. Gülälek her kim saňa şeý diýip ýazypdyr diňle. Aý o doňňa Salyp gidip barýar. Güläş diňle. Her kim saňa şeý diýip ýazypdyr. Oňarýaň Gülälek bizem şeýdýäs zat öýümize barsak diýipdir. Lançiga, lançiga-da salýar. Şonçan, hä. Şonçany alýaň Gülälek, ikinji patok. Tüwüleri näme etdiň eýýäm iýip geldiň. Suwy äkitjek ene. Alyp gitdiň häli. He ony äkitdim joralam äkitdim jan dogan masgara etme. Bolýa. Suwy öýe äkitmedim ä. Gülälek näme hiç zat getirmediňmi diýip soraýarlar. Ejemem ýuwmarlaýa-da, ýuwmarlaýa-da ejemje. Aý melege, gyjyk alar. Hawa. Ýok, saňa kakdyrmadym Güläş, Aý melege, gyjyk alar saňa diýdim. Hawa, ýok diýdi. Menem ýok gyz diýdim, gerek bolýa gyz dogan diýdim. Ulanaňda karz pul berýäň, zat edýäň diýdim-de. Bar joralam jaň edýärler saňa kakdyrýar diýip. Ýok ýöne umuman bara ýaşyň gitdigiçe Hakykatdan gerek. Ha kiçikäň gerek däl urşup sögüşip zat edäýýäň. Hawa ýöne ulandygyňça bir hili gerek dägaý eje. Ogtaş daýzam gowy görýär. Ejemlerem ikigaý. Gowy görýär. Ýekeje daýzam bar. Dört daýym bar. Bizem iki gyz. Güläş bilen men bar diňe. Men Hawa, ejemem doganam. Aý, menem Gülä, men Gülälegi gowy görýän. Gülälege onýan men diýip ölüp baranok. Hawa, şeýle näme, ýalanmy? Men söýgimi boş çykarmaýan. Goý, gel, gel. Gel. Çaga öwünjekde. Gel. Waý, çörek. Ha. Gel akylym. Karoçi diýä. Salam gowmysyň? Näme diýýär? Salam gowmysyňyz diýipdir. Ýazan. Adyny aýtjagam däl. Akylym ona bize gygyrmaz asyl. Ýok, ýok, ha, ha, ha. Ýanypdyrmyka eli? Ýok, käkişiňki şuňa allergiýa-da beribilýändir ine. Onda? Kremiň netijesi gara kremiň köp köp sagja boluň Allajan söwdaňyzyň berekedi artsyn Sährajana-da salam aýt diýýär. Salam gowmy jana nesip etsin gülüm jan diýip ýazdy. O näme pozduka soňundan? Hawa bir zada poz. Hawa, taňry ýalkasyn. Akylla etse goýduň diýmez-ä. Ýok diýmez, diýmez. Hä, bulam soňkusy. Bulam gowlany. Jana. Güneş krem däl, gara kremiň haýyrdyr şo. Gaty kän adam şeýdip kän surat gelýär biz ýöne. Şu gün bir ýerde aýyrýan diýdi, menem belli zat aýtmadym. Ýok, ýok, dürtügok. Sabyn aýyrýar, yzyndan çalsyn. Sabuna ýuwmaly. Ýüzi ýaglymy, gurymy belli däl. Ýara ýurany aýyrýar toşna diýip aýtdym men. Hawa, hawa. Alo, olam, alyň. Diýiň-de, kän getirdim men. Asyl kän tutsaň salmak halananok. Aýçiçek ýagyny edýärler-de, halananok. Hiç hili. Zeýtun ýaglysy bar. Zeýtun ýaglysy bar. Şony bar. Iska, gel oglum, ikimiz neme? Barlaýançy, zat görýänçi, gel ik göreli. Men ilki un aşyny häzir görkezeýin. Ýurtda ýok unaş öňünden aýdýan. Gör. Unan ýok. Sen alsam bolýamy? Ýok menem bolýan. Agy galanlar bilen geläýipdirler-ä. Ýa asylam müşderä-de şeýle ugradýarka biz. Şeýlemi gyz? Gowudygyny. Ysmaýyl sen bolsa başga zat gerekdi. Gowula ýa. Gör. Ana. Şu gazyň gyrasyny süýşürip bolmasa Süýtüsi syýada indi. Sen arkaýyn otyrsyň bu geýnipdir. Ýok, ýok, başym geldi yzynda men gaýtjak güläş. Men bara hä, hiç gülälek ýalama açyk ýagly çörek. Birazjygam gury çörejik, biram gülüm alyp gitsem boldy. Bu çaga dil tikeni ýokmy çaga? Haw, men pahyr dil tikenim ýokla. Näme kanka? Güle, obediň öýläniň agşamyň irdenem-ä zawtrygy bärden ýetdi. Selam çekdi aldylar. Ony eşitdim dämi? Öýünde bolýan nahar ýer ýaly. Öýünde bolan oga işläp görgüli. Eje, seň gyzyň bolasyň gelip gidýä-dä, aýtýa Söýýän seni. Eje. Ýok, işläp görgüli öýünde Häzirlikden bäri söýýäň, Gülälek, häzirlikden bäri söýýäň. Hawa. Şondan islänjek hany. Da, näme bolsun başga wiý. Agay onuň almasa bir Men alamok. Agay. Al senem. Ol bäni. Ýo, borla akylym. Diňläň indi mähribanlar, reklama hyzmaty üçin reklama etýäňizmi, reklama etjekmi diýip kän jaň etýäňiz bize. Ýa shema aýlaýaňyz, ýa oňa, ýa muňa, garaz reklama edip berjek. Ýöne bahasy, garaz nähili neneň şertleriniň bardygyny shema jaň edip arkaýyn ýüz tutup habarlaşyp bilersiňiz. Şurada shemaň nomerini goýýan, şo meň nemem, menjerim. Düşündiňizmi akylym? Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz şu taýda shema bilen. Reklamalary iň soň etjek. Eýläk ýazsaňam oň muň haýyşt boýunça edýän, onuň özüňiz o zat edip etdirýäňiz garaz bara srawno edýänä. Şoň üçin şu tak nomer goýaýyn shema bilen habarlaşyp arkaýyn reklamalaryňyzy kabul etýän nesip bolsa indi. Hawa boldy söýýän sizi. Jogap bereris arkaýyn boluň. Rossiýadakylar üçin akkaunt tapdym. Gaty kän kän soraýaňyz. Haýsy akkauntdan alyp bilýäs, nähili alyp bilýäs diýip. Kremlerem bar, sabunlaram bar. Rossiýa degişli hemme ýerigem diýýär, kargolap ugradyp bilýän diýýär. Şu goýan sahypama arkaýyn ýüz tutup bilersiňiz Rossiýa üçin. Nomeram eger meni tiktokda görýän bolsaňyzam aljak diýenlere zada şuny gaýrat repost edýäňizmi garaz siz düşündiňiz näme diýjek bolýanyma haýyşt etýän görmedikler görsünler eşitmedikler eşitsinler Rossiýa üçin şu akkaunta ýüz tutup habarlaşyp alyp bilýäňiz.